Hormatly Prezidentimiň el-ýurt bähridine gönükdirlen işlerini watanymyza gazanylýan üstünlikleri wagt etmek, giň ýerinde geçirilýän şäherleriň özenli diýe. Işin häsiýetli maslahatlar uly ruh bilenligi besenýär. Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň ylgyn şäherçedinäk Mäl Guluberdi Muhammedow adynak medeniýet köşkünni Ahal vilayatynyň häkimligi bilen İran Islamy Respublikasynyň Türkmenistanaky ilçikanatynyň medeniýet merkezining we Demirgazy Khorasan vilayatynyň medeniýet we islamy urukduruş baş müdürliginiň guramagyna halkary Nowruz bayramy münasibetli bayramçylyk dawraty geçirildi. Dostluk sergisinde Türkmen hemde İran döwletleriniň sunuwatyny maksus bolan senetkarlyň, vergärliň, heýkeltaraşlyň şeýlede halsy dinanyň zähmeti we ihlasy bilen taýýarlanan hallar we dokmy önümleri, dinanyň milli libaslary, gymmat bahal şaýtepleri, amaly haşam sunuwatyna degişli bolan işler görkezildi. Şeýlede milli senetçilige degişli beýleki önümler, dostluk sunuwat sergisiniň öz boluşly bedegine urildi. Şeýlede bu ýerde guralan dawarada milli bahar bayramy münasibetli bayramçylyk gutlaglary golly. Dostluk ýurduň medeniýet we sunuwat işgärleriniň aýdymçy saadanylan folklor toparlaň bayramçylyk çykyşlary ören täsirli boldy. Halkara derejetindäki uly toýlary, duşuklary geçirmäge we olara gatnaşmak giň ýol açan iki ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna işleriniň hemişe rowaj almagy arzu edildi. Milli bahar bayramy halkara Nowruz bayramçylygy münasibetli Türkmen döwlet nesiriýat gullagynyň edebiýat we sunuwat gazetiniň guramagyna geçirilen şäheri Zeminiň zynaty Nowruzum geldi diýilip atlandyryldy. Türkmenistan parahaçylygyny ananşman watan ýylyna da milli bahar bayramy münasibetli Türkmen döwlet binägarlyk guruluşyk institutyny arkadagly ata watan Lälezar ady bilen bayramçylyk dawraty geçirildi. Diýarymyzda pasylyň sultany baharyň gelmegi bilen sehralarymy dag düdlerimiz ýaşyl begretge indi. Kalbyňy heýjana salýan şeýle ajaýyp günlerde Nowruz bayramynyň bellenmegem Türkmen halkynyň ruhuny ýene bir gez beýgi galdyrýar. Nowruz tebigatyň täzeden jana gelmegine, bol bereket etilmegine badalgy berýän ajaýyp tene. Oň insan durmuşy bilen aýrylmaz baglanyşygy bugün Türkmen halkynyň köňlüne bahar şahalygyny esilýär. Köňüllere bahar şahalygyny esilýän bu pursatlarda raýat mertebetini bagtyň aýatyny göterýän berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bolan buýsanjymyz has artýar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Demokratik Partiýanyň Mar vilayet şäher komitetleri bilen bilelikde milli bahar bayramy münasibetli dörüjülük duşugy geçirildi. Dawraly şäheriň dowamyny watanymyzy gahrman arkadagymyzy wasp edýän aýdymlar ýanglandy. Milli bahar bayramy münasibetli Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň we Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bilelikde guramagyna arkadagly parahat azap diýara Läli Reyhan bolup Nowruz gelipdir ady bilen aýdym taly bayramçylyk dawraty geçirildi. Davrada iki ýokary okuw mektebiniň talipleri berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, mehriban arkadagymyzyň alyp barýan il-ýurt döwlet ähmiýetli işlerini, Türkmenistan parahatçylygyny ananşman watan ýylyny wasp edýän joşgunly aýdymlar, militantlar, halk dörüjülüginden parçalar, dutarçylar toparlarynyň ýerine ýetirmegine Türkmen halk aýdymlary bilen çykyş etdiler. Bu milli bahar bayramy münasibetli geçirilen bayramçylyk dawraty uly şowkuny wetlenip, talip ýaşlarda uly täsir galdyrdy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýanyň siýasy geňeşi, kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkezi, Magtymula adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, Türkmenistanyň parahatçylyk gazinatynyň müdiriýeti, Agrar Partiýanyň guramagyna milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli, halkara Nowruz bayramy parahatçylyk we ananşman bayramy atly maslahat geçirildi. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde halkara Nowruz hemde milli bahar bayramlaryna bagyşlanyp Nowruz ýyly görkany şan şöhratly ülkematly aýdymtaly bayramçylyk dawraty geçirildi. Gözaşyny adamlaryň gadymy döwürlerinden Türkmen halkynyň şan şöhraty betlenen müň ýyllyklary uzap gitýän ajaýyp Nowruz bayramy Türkmen halkynyň durmuşynda ören uly ähmiýete eýe bolan bayramdyr. Garaşdyr baky bir tarap ýygy watanymyzda bagtyarlygyň, egzilmez bereketiň mekanyny ýaşaýan merdana halkymyz bu bayramy uly joşgun, ruhulentlik bilen belleýär. Magtymula adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde Gelse Nowruz älemi atly dörüjülük duşugy geçirildi. Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Üniversitetinde milli bahar bayramy münasibetli geçirilen dawra uly ruhulentlige betlendi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutynyň Zenanlar guramatynyň bilelikde geçirilen dawraty milli bahar bayramyna bagyşlandy. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Injinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň bilelikde guran şähereti milli bahar bayramyna halkara Nowruz gününe bagyşlandy. Aman Kekil Fadnak Molumçylyk Mektebinde milli bahar bayramy münasibetli arkadagly diýarda bagtyarlyk baharatly aýdym taly bayramçylyk dawraty geçirildi.
Türkmenistan'ın döwlet migrasiýa gullugyna Nowruz bayramy dowatlygyň parahatçylygyň we hoşniyetli gatnaşyklaryň bayramy ady bilen bayramçylyk dabarasy geçirildi. Dabaraň dowamyny çykyş eden harby gullukçylar dünýä halklaryny bir-birine hasa golaylaşdyrýan, jewitligi emele getirýän dowatlyk bayramçylyklarynyň naýbaşlarynyň biri bolan Nowruz bayramyny mehriban halkymyzyň ýagşy arzulary bilen mehirli garşy alýanlyklaryny buýsanç bilen bellediler. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi, Dokma Senaty Ministrligi, Wenanlar Birleşiginiň merkezigi Kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkezi, Dokma Senaty işgärläriniň Kärdesler arkalaşygynyň geňiş tarapyndan guralan dabara "Hoş geldiň Nowruzym arkadagly diýara" diýilip atlandyryldy. Ýagşygellik Hakaýfanyň Halkara Newtge Gazi Üniversitetiniň berkirar döwletimiziň bagtyar denanlary atly matlagat bayramçylyk dabaralary bilen utgaşdy. Şeýle çäre Halkara gatnaşyklar institutyna da geçirildi. Sağlyk Goraýş we Derman Senaty Ministrliginiň ilkinji denanlar guramanyň Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikdäki meýlamatynyň çäklerini inäniň saglygy maşgalan berkiligi atly matlagat bayramçylyk çäreleri bilen utgaşdy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanatynyň Wenanlar guramatynyň bilelikde guramagyny bagtyar döwrüniň bagtly denany atly bayramçylyk çäresi geçirildi. Paýtagtymyzdaky çağalar we yetkinjekler köşkünde berkararlyk etrap ýakymliginiň we Aşgabat şäher bilim müdürliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramoklaryna milli bahar bayramy münasibetli pederliň ardy weýlan zamanyna watanym Nowruz agdy birlik parahatlyk bayramy atly mekdep okuwçylarynyň arasyna dörüjülük bätleşigi geçirildi. Bazar Amanov adynag Döwlet Çağalar Kitapxanatynyň paýtagtymyzdaky 7-nji Çağalar Sunwat mektebiniň halkary Nowruz güni münasibetli geçiren dabarasy şatlyk şowkyna betlendi.